Balkan vilayetinde tas ähli idare kärhanalaryň işgärlerinden yüzünde prezident Serdar Berdimuhammedowyň suraty bolan goşor saгаtlary, döşe dakylyan baydyk ýa-da prezidentiň kelle suraty şeklindäki nişanlary we kostyum jalwarlary satyn almak talap edilýär. Umumy bahasy 10.000 manada golaýlayan bu önümleri satın almadyklara işden kovuljakdygy barada haýbat atylýar. Büdjet işgärleriniň ençemesi bu haritleri satın almak üçin tanış bilişlerinden pul karzalmaly bolandyklaryna ýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 9 sentýabrda Sewitden maglumat berdi. Sagatlar, nişanlar we egneşikler şu aýyň 25-nji çenli ähli büdjet işgärlerini hökman bolmaly edildi. Dip Balkanabad şäherinde işleyen büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Bu önümleri satın almaly edilen büdjet işgärleriniň arasynda saglyk we bilim işgärleri, şol sanda muallimler, lukmanlar, şepagat uýalary we agalary, içeri işler edaralarynyň, salgyt gullugynyň, harby bölümleriň, transport, aragatnaşyk we bank pudoklarynyň işgärleri, şeýle-de prokurorlar, kazylar we milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri bar. Balkanabadyň kanun goraýjy edaralarynyň birindäki çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, täze talaplar boýunça prokurorlaryň ençemesi yüzünde prezidentiň suraty we döwlet nişanlary bolan altyn çaýlanda aýdylýan goşor sagatlaryň her birini 6.000 manatdan satyn aldy. Sewit muallimlerine bu sagatlaryň yüzünde diňe prezidentiň suraty bolan görnüşleri satyldy. Onuň her biriniň bahasy 3.000 manada deň. Döşe dakylyan altyn çaýlan baydak nişany 1.000 manatdan satylýar. Türkmen telekeçiler tarapyndan öndürilen kostyum jalwarlar, ak köýnek we galstuk 3.000 manat bolýar diýip Balkanabadly büdjet işgärleriniň ýene biri belledi. Umumy bahasy Merkezi Bankyň kursunda $2.000 we garawazlaryň narhynda $350 barabar bolýan bu önümleri satyn almak büdjet işgärleriniň maşgala büdjetine juda agram salýar. Hytaýda öndürilen we batareyakada işleýän bu sagatlary 3.000 manada satmaklary gata agyr diýär. Häzir bu önümleri satyn almak üçin azyndan 5.000 manat karz aldym diýip Balkanabadly bir muallim özüniň aýlyk zähmet hakynyň 4.000 manada barabardygyny hem anonim şertinde aýtdy. Şeýle-de büdjet işgärleri sagatlaryň hiliniň juda yaramazdygyny, olaryň käbirleriniň bir aý geçmänkä bozulandygyny hem belliýärler. Ýenanlar üçin taýýarlanan sagatlaryň hili hassa pes, bagjyklary tiz wagtda ödülýär. Hiç bir işgär açaçan nägilelik bildirip bilenok. Sebäbi garşylyk görkezlenleri işlerini ýetirmek, işden çykarylmak howpawanýar. Dip büdjet işgäri sözüne goşdy. Käbir edara ýolbaşçylary bu talaplaryň sebäbini yerli önüm öndürji telekeçileri goldamak tagallanlary bilen düşündirmäge çalışýarlar. Ýöne büdjet işgärleriniň ençemesi we kanun goraýjy edaralaryň birindäki çeşmämiz bu talaplaryň arkasynda ýokary derejeli emeldarlaryň bardygyny aýdyp, bulary halky talamyň nobatdaky tapgyry artlandyrýarlar. Azatlyk bu ýagdaýlar barada değişli Sewit häkimiýetlerinden şol sanda Balkanabad şäher häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysat çökünlük, iratyň aglawy köplüginiň ýüzüýüz bolýan güzeran kynçylyklary ýurtda kemale gelen ýaş ýigitleriň we gyýylaryň müňlerçesiniň bagtynyň açylmagyna ýol bermeýär diýip Azatlygyň çeşmeleri habar berýär. Ahal welaýatyna habarçymyz bilen söhbetdeş bolan adamlar Sewitde öýlenip bilmeýän oglanlaryň sanynyň ýyl saýyn köpelýändigini, daşary ýurtlara işlemäge giden oglallarynyň gelmegine hemde öýlenmegine garaşýan enatalaryň gaty känligini tasdik etdiler. Ahal welaýatynyň hojalyklaryny maddi, pul ýagdaýlary pes adamlaryň köpelmegi netijesinde kämillik ýaşyna ýeten ýigitler bilen bir hatarda ýaşy 40 golaýlan erkekleriň arasynda hem öýlenip bilmeýän galyanlar köpelýär. Bu hiç kime, hatda döwlet ýolbaşçylaryna hem sirderlip anonimlik şertine urlaşan çeşme aýtdy. Häzir harby gullugy tamamlap öýlerine dolanan ýaş oglanlaryň ata-enesine gelin toýunda oturaly. Haçan ogluňyzy öýürjek? Garyndaşlyk açmak üçin gözüňizde tutanyňyz barmy? Ýa-da ogluňyzyň halasýany barmy? Özü tapmakçymy? diýip sorasaň, halkyň köp böleginiň berýän jogaby bir meňdes bolýar. Ýagny
Biz häzir öz ýyjak çöregimizi alada edýäris diýýärler. Onun sözlerine göre oğulları yetişen adamlar öýümüz köni, awatlaýyş işlerini geçirmeli. Çağalar soğan goğurup çörek güleni ýer. Kışını tamat kızdırıp ýer. Aňrymyda pul süýşenok. Häzir toý etmäge ummasız pul gerek. Olam bizde bolman soň oğlumuzy öýermegiň pikirini edip bilemizok diýerler. Prezident Serdar Berdimuhammedow ýurtda zähmet dualaryny ösürmäge uly üns berilýändigini aýdyp 5-nji sentýabrda Türkmenistanyň zähmet dualaryny 2030-njy ýyla çenli ösürmegiň konsepsiýasyny tasdiklamak hakynda karara gol çekdi. Türkmen medeniýetiniň ýazmagyna görä, bu konsepsiýada zähmet dualaryny ösürmegiň maksatlary, wezipeleri we esasy uğurlar kesgitlendi. Ýöne häkimetler ýurtdaky agyr işsizligi, iş, gazanç umydyny ýitiren raýatlaryň çykalgany köplenç daşary ýurtlara gitmekde görýänliklerini agdamaýarlar. İlki iş tapmaly, iş yok. Daşar döwletlere işe uğradyp öz öýlenjek pulunu jemlesin diýsek, ilki bilet almagy pul tapmaly. Ol pulam biziňki ýaly kyn ýagdaýda ýaşaýan adamlar üçin ummasyz kän pul bolup aňsat tapdyrmaýar. Diýip harby gullugy tamamlap gelen ýaş oglanyň ejesi aýtdy. Uly 10 ýyldan gowrak wagt bäri daşary ýurtda işleýän ýaşuly ilki goňşulary, garyndaşlary oglumyz ýokary kuzaýyny okaýar diýip ýyldan kim görünmejek bolanlyklaryny görüňberdi. Emma soň yalan sözlärimiz belli boldy. Uly oglum inilerinem çagyryp öz ýanynda işlemäge alyp gitdi. Onuň Türkmenistandan çykyp gidenine 10 ýyldanam köp boldy. Ýakynda 40 ýaş doldy. Ýyzyndaky jiglerem 30-dan geçdi. Häzirlikçe ogullarymyň biriniň toýuny görmek netip etmedi. Olar isläp öýe pul ugraýarlar. Emma öýlenjek, toýu taýýarlyk görýärsiňizmi? Oňaçça gyz barmy? diýen ýaly ýekije de gep açmaýarlar. Diýip ahally ata öz ýagdaýyny görüňberdi. Onuň sözlerine görä, haçan gelersiňiz? Bizim bu dünýeden ötmän kak öz prezidentlerimiziň toýuny görsek, agtyk süýsek diýse, ulagly entek işläli, pul gazanarly diýip jogap berýär. Kiçi ogullar bolsa entekler baryp bilmez. Gaýtam sizem alyp gaýtmaly. Ol ýaşap oturan öýümden satmaly we göçmeli. Biz gaty garyplykda ýaşaýar diýip jogap berýärler. Azatlygyň çeşmeleri häzir gaty köp gozalygyň öz ýaşap oturan öý jaýlaryny tutuşlugyna satýanlygyny aýdýarlar. Emma bu aýdylýanlary resmi ýagdaýda ne tasdikladyp, ne de inkar etdirip bolýar. Mundan 5 ýyl öň adamlar ýaşap oturan melleginiň ýarsyny satardy. Biz şonda geň görerdik. Indi tutuş öýü oşlaryny, jaýyny, mellegini satyp daşary döwletlere hemişelik gitjek diýenler köpeldi. Ýyldan gözlemäýin. Meniň 3 oglum bar, emma olar daşary ýurtda. Ýyzyna Türkmenistana gelmek islemeýärler. Ogul prezidentli bolduğum däl. Körpem gyz, onuň bagty açyldy, durmuşa çykardym. Häzir ýaşamagy öýleri ýok. Gyzym giýewim bilen kwartirant bolup, aç hor bolup ýaşady. Men olary ýanymyza getirdim. Diýip ahally eneleriň ýene biri öz ýagdaýyny görüňberdi. Onuň sözlerine görä, giýewsi inni ogullarynyň her aýda iýerýän puluny bil baglap hiç ýerde işlemeýär we eger senem git işle diýilse, menem gitsem gelmerin. Gyzyň dulgalar diýip jogap berýär. Şeýle-de ogullar gelmeýän ene gyzy bilen giýewsiniň inni mellek yer dawasyny edýänligini, propiska resmi taýdan ýazga durmak üçin berilmeli parany hem daşary ýurtlardaky ogullarynyň iýermegini isleýänliklerini görüňberdi. Türkmenistan maglumat üçin ýapyk bolansaň, daşary ýurtlara giden we ýerine gelmeýän raýatlaryň anyk sany, kämillik ýaşyna ýeten ýaşlaryň arasynda 30-40 ýaşap öýlenmeýän, durmuşa çykmaýan raýatlaryň ne derejede köpelenligi, bu ýagdaýyň ýylat sanynyň ösmegine ne derejede täsir ýetirip biljekdi barada anyk gurzat aýdyp bolmaýar. Ukrainanyň güýçleri ýurdun gündogurundaky Donetsk tebitiniň batylyp alynan bölegindäki 2 şähere dron we raketa arkaly hüjüm etdi diýip ýerli okupasiýa häkimetleri aýtdy.
Bu Washington'da Amerika bilen Ýewropa ýolbaşçylarynyň Moskwany gepleşikleri mejbur etmek üçin täze ykdysady sanksiýalary ara alyp maslahatlaşan wagtyna gabat geldi. Rewitdäki Russiýanyň dikme ýolbaşçylarynyň biri Denis Pushilin hüjümlerde 2 adamyň ölendigini, 16synyň yara alandygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä, Ukrain güýçleri Donetsk şäherindäki we şäheriň demir azygynda ýerleşen Senat merkezi Makiyevkadaky nysannalary urdy. Okupasiýa astyndaky ýerleriň howpsuzlyk resmiýetleri 2 hüjümüň dowamynda azyndan 20 dronyň urulandygyny, howa gorunç ulgamlarynyň işledilendigini aýtdy. Russiýanyň habar terişleri Donetsk şäheriniň durul ýerlerinde partlamalaryň işledilendigini habar berdi. Makiyevkada dronyň 1-9 gatly ýaşaýyş saýyna barp urandygy aýdylýar. Ukrain resmiýetleri bu hüjümler barada entek resmi taýdan düşündürüş bermedi. Häzirki wagtda Russiýanyň güýçleri Donetsk tebitiniň takminan 70%-na gözükçülük edýär we galyn bölegini hem ele geçirmek ugrunda hereket edýär. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 8-nji sentýabrda giýişlik eden çykyşynda Russiýanyň hüjümlerini etatan ýurdun energetika pudugyna gönükdirýändigini aýtdy. Росіяни зараз концентрують знов удари проти нашої енергетики. Звісно, відповіді наші на це є і будуть. Elbette munyň jogap çäreleri bar we biz jogap bermegi dowam etdireriz. Emma iň esasy zat energetika ulgamynyň durnuklalygydyr diýip ol belledi. Але головне – це стабільність системи. Bu aralykda Amerikanyň prezidenti Donald Trump geçen hepdäniň ahyrynda jikme-jik maglumat bermän Russiýa garşy sanksiýalaryň ikinji tapgaryna geçmäge taýýardygyny aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň ýokary derejeli sanksiýa wekili 8-nji sentýabrda Washingtonda Trumpyň häkimeti geçmeginden soň Amerika bilen hyzmatdaşlykda Russiýa garşy alınıp baralyjak ilkinji bilelikdäki çäreleri maslahatlaşmak üçin ekspertler topary bilen duşuşdy.